Şu gün dostlar aydımsal industriýasyna iň bir işeňirden alynan biri Jennifer Lopez barada gurrun edeliň. Bronx'ta dogulýar, New York'un kriminal rayonu diýip tanalýar. Puerto Rican maşgalasyndan, üren işeňir maşgaladan, şoçolukda işe ýaraýanlar hemmeti işleýär. İlki bular garyp ýaşaýarlar, soň işläp ýylyň deňine jaý alýarlar. Şu Jennifer'iň hem okap öwrenip şonu ýa döwlet işgär bolmagyny isleýärler. Ýöne bu ölüň şu aýdymsal uğruna, medeniýet uğruna ýetken etdi. Soň yetkinjeklik ýaşynda ejes kakatyndan aýrylyp ýeköz ýaşamana gaýtdy. Şonda kakat diýe: "Sen tant edip hiç wagt özüň ekläp bilmeýän, men sana gynanýan. Sen ýöne bozuk fenan bolup galarsyň" diýe maňa. Ýöne wagtyň geçmegi bilen diňe bir tansçy dälle ady belli gruppalarda işläp başlaýar, dünýäň güdüne gastrollara gitdi. Soň ýoşudan kino girişip başlaýar, ilkinji filmlerem udaçny bolýamyň, ýaş aktrisa täze ýüz diýip gowy garşalýarlar. Häzir köpüňi soramaňyz akmal Jennifer Lopez aýdymçy dämidi? Ýok dostlar, Jennifer Lopez aslynda tansçy. Soň aktrisa hökmünde kino düşüp başlaýar. Ýöne soň gelýär aýdymsal sunumatyna. Jennifer'iň ilkinji aýdymsal albomum Ören şowlu çykýar, ikinjisi hem şowlu çykýar. Şol döwür kinolarda da ilki ýaş aktrisa diýip bunu gowy görýärler. Ýöne wagty geçmegi bilen soňky düşýän filmlerini Ören yaramaz garap başlaýarlar. Filmler prokatda pul getirýär, ýöne aktrisa hökmünde Ören bitalant diýip kabul edilýär. Her ýyl bayrak gowşurulýar, Zalotaya malina diýip. Iň gowdal aktrisa gowşurulýar. Jennifer Lopez iň kän nominasiýa düşýän aktrisalardan biri bolurdy. Inni sesi barada gurrun edelim. Şu zenan güýçli vokalistmi? Ýok dostlar, düýbünden beýle der Jennifer Lopez'iň adat sesi bar. Joy konsertlaryna dagyn ýygyndaki bek vokal has köp aýtýamyndan, olar ýal sesi ýok. Ýöne üren işeňir denan. Aýdymlary gowmy? Gowy hakykatdan. Edil şuň öz aýtýan aýdymlaryna olar ýal sesem gerek gel. Ýöne işeňirlikde şu zenana taý geljek adam ýok. Şu wagt Jennifer Lopez aýdymsadyndan pul gazanýar, aktrisa hökmünde pul gazanýar. Bir näçe brendler bilen işleşýär. Oňdaşyndan hem özüniň bir näçe brendleri bar. Parfümeriýa, egneşik, aýakkap. Şuňdaşyndan hem dostlar jaýam alyp satýarlar bular. Gozgulmaýan emlakleri. Meselem $6 milyon jaý alýar, wagtyň geçmegi bilen $14 milyon satýar. $14 milyon jaýy $18 milyon. Men hayran galýan şu wagt aktrisaň $400 milyon pul bar diýip hesaplanýar-da. Şul ömrüne soğuk dynmaýany, bilemok adama näme motivasiýa berýär şolar ýaly işlemek üçin. Ören işeňir denan şu. Ýöne şu wagtda şeni şun eden işleriniň hemmesi uğruna boldy. Hemme biznes taýdanam, aýdymsal taýdanam filmlere pul getirip dur. Ýöne soňky ýyllarlarda bir hili öňünden gara pişik geçdi diýilýär. Şolar ýaly derdi çurady. Öýle şu dokumental film çykardy. O taýda da hemme zady gurrun berýär. Men şol Bronx'tan çykan jagyr, garyp maşgaladan ne? O sözünü ýalňyş kabul etdilermi ýa hakykatdan bir ýygyna ýalanmamışyň Bronx'un ýaşaýjylary ýa-da düýbünden garşy Bronx diýilýän ýer olar ýaly erbet ýerem dälýärler. Üstesine de şo Jennifer Lopez'iň deň duşlary şol ýaly uly ýaşdakylar biz hakykatdan hem pes ýaşadyk. Ýöne biziň aramyzda Jennifer Lopez diýip hiç kimem ýokdy diýerler. Ýöne bilemok şu zatlar gerekmi gerekkämi bir zat faktlygyna galýar. Şu zenanyň ejesi kakasy baý diýip tanalýarmy? Tanalanyk hakykatdan hem baý däl. Öýünden gidip şu nollon şu derejäge geleni çynmy? Hakykatdan hem çyn. Oňsoň taýda o zatlar barada gyzyklanyp oturmak gerekkämi ka diýen. Hemem ýene bir zat bar. Dünýäni ýerik barýa diýilýär şu wagt. Şon ýaly dünýäň ýüzünde şu wagt ýok ýerden bir gepi uşyla bir çişirýärler. Artistlaň aýdan sözlerini ýa-da podtekstin aralygyndan bir söz alyp ýa birine bunt döredip bilýärler, atmana döredip bilýärler, şonu ýaly ýigrenç döredip bilýärler. Jennifer Lopez'im şolaň bir şu wagt. Tur gidip dur dünýäň ýüzünde konserde ýatyrly. Sebäbi bir hil negativ turdy şuň daşynda da konsertlaryna daway gitmäliň şuň. Şular ýaly adamlar dillüşip konsertlaryna giden oklar atmen etýärler. Ýa şuň öndürýän produktlaryny almalyň diýişýärler. Şolar ýaly döwür boldy şu wagt. Hemme kişi bir akymyň uğruna internetde bir zat diýär, onu özü inansa inanmasa adam şonu dinlenýär. Şoň üçin men aýtjak bolýanym, özüňiz lichenstalk galyň. Egerde bir zat size yaramasa, köpçülik hem şolar ýaly gowy görýän bolsa, şoňa tarap gitjek bolmaň. Yaramadymy? Yaramasa seretmäň, görmäň. Ýa biriniň halamaýanlady sen üçin gowmy? Galyň öz pikiriňizi, kim üçin ýaşaýaňyz? Şeýlerak dostlar, janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Dostlar,
Dostlar assalamu alaykum. Täzelikde şeher daşyna diýin jalmana gitdik. Ýürüýtüle gaýdyp bolmak şubatlary bilýänsiňiz. Men moş bolsam, sen moşda, sen moş bolsam, men moşda şeýdip udaga çekke. Ýöne şu gede tötenleýin jemleşdi. Maksat heme diýin jalmak, hemem jeyhunyň täze bir aýdymma. Şonu ýeňilje klibe düşüp gaýdalyp gitdik. Ýanymyza da şeýrini alyp gitdik. Köpüňizde tanaýansyňyz, esasy kontendi şundan ibarat bolup durýar. Daga gitýär, tebiga tötan şeýdiýär. Eýýan barýança kedil berdi. Meselem şu taýda jappaklar kino düşürilipdir. Men bilemokdum dostlar, gapdaljygyna bir gojalyk ýaşap otyr. Eger isteseňiz gelin görüň, sebäbi wagt özgeren alýa diýilýärna, haçana şeň durjagy belli dä şu zatlar. Ahyram geldik 40 ýyla. Seredin dostlar, nähili ogadyn, ka wagt diýär, taplan ýerik gidäýse, göräýse diýip telefonna seredip. Ilki şu taýlarek aýlanmaly. Hakykatdan öz ýurdumyzda da bagy odan ýerler ýöne köpüýmiz giden bu. Menem şolan biri, öwremaýdan birinji gelip görýän şunu men. Ýöne gelirinden soň üýt köşüp hakykatdan çykmaly. Taňa üýç berýär o şudatlar. Gara aýlanyp iýdik işdik ýatdyk. Ýerdenem turdyk. Öýdä bular ýaly turlanyp, özüňiz bilýäňiz, ýöne bärde tebigatyň özü tudurýar seni. Şoň ödülemeli onu. Soňra ertirlik. Menden maslahat. Iýip görüň şuý erman pastalaryny. Men çigidi barada aýtýanlaryň şuna iýip görüň, özüňiz aýdarsyňyz. Şekersiz, men ýaly süýjülükli bolsaňyz, arkaýyn iýip bilýäňiz. Ondan soň özümiz düşdüş etdik, bişirdik, iýdik, içdik, şeý diýen öýe gaýtmak bilen şeýlelikde de blogumy soňlaýan hemmäňde jan saglyk, agzybirlik, maşgalanyzda, işiňizde şowluluk, sag bolunuzlar. Çykyn diýinjalyň arasynda saglygyňyzy düşünen peýdaly kelläňizden diýinjaly. Sag bolun. Size bugün bir müşterimizin howlusyny, gurnulan Arzuw ýoly göçme toý restoranyny abzor etmekçi. Arzuw ýoly restoran tarapyndan gurnulan besedkalarymyz, tapçanlarymyz hemde näçe adamlyk palatkamyz häzirki zaman dizaýny aňrywaşy derejesinde bezelenler. Siz hem öz isän dizaýnyňyz boýunça bezedip bilersiňiz. Isleňize görä menyunam saýlap bilersiňiz. Ähli göp önümler, miweler we şuna meňzeş haritler täzeligine kesilip goýulýar. Adamlar şatlandyrmak üçin aýdymsaz hem gurnudyk. Elleri süýji aşpezlerimiz we döwrewat tehnikali aşhanamyz hem bardyr. Ulul gazanlarymyzda naharlar, mangaly ähli görnüşli şaşlyklar bişirilýär. Şäherde iň tagamly mantylar bizde bişirilýär. Müşterimiziň isegi boýunça balan durly görnüşlerini bişirdik. Müşteriniň isegine görä durly görnüşli delikatesler hem taýýarlanýar. Balıklary gowurdyk we mangala bişirdik. Eli süýji aşpezlerimizin, güler ýüzi ofisiantlarymyzyň işleýişleriniň ýokary derejede digini göz ýetirmek üçin Arzuw ýoly göçme toý restoranynyň hyzmatlaryny ulanyp bilersiňiz. Göçme tamdyrda bişirilen elinjek somsalar myhmanlaryň göwnlerine ýarady. Ýokary derejede bezek işleri hem geçirilenler. Eger siz aladasyz, kösençsiz öýüňizden çykman toý etmek arzuw edýäňizmi? Onu Arzuw ýoly göçme restoran siziň hyzmatyňyzda.